Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 2-nji marty hepdeniň çarşembe güni. Habarlar günleri gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sehra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň deslapky taýlawlarynda ýeňiş kazananlar Respublikanlardan Donald Trump we Demokratlardan Hillary Clinton ýaly bolup görünýär. CNN, Fox News we beýleki telekanallaryň habar bermegine görä Trump bilen Clinton Amerikanyň 12 ştatynyň 7-sinde ýeňiş kazandyrar. Türkmenistanyň prezidenti nowatdaky kadr çalşygyny geçirip ýurduň milli howpsuzlyk gurulugyna täze ýolbaşçy belledi. Berdimuhammedow onuň işden aýrylmaklary kaýsyny kanagatlandyryp, milli howpsuzlyk ministri edip ýurduň gümrük gurulugynyň ozurky başlygy polkownik Döwranyeldi Bayramowy belledi. Owansanda dostumyň soňky geçiren operasiýalary döwründe söýüşçilerden arasalanan territoriýalaryň gaýtadan Talibanyň kontrollugyna geçenligi habar berilýär. Janur Tayyip dostumdan hoýuş kılgan ekenler. Mana beýse şu forýapdy özü sukut bilen tähdidi bilen mowajib forýap. Yarım saatlyk habarlar günleri gepleşigimizden dowamynda şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synan şart. Programmamyza başlamadan öňe günüň täzelikleri bilen tanyş bolaň. Moskwanyň metro stansiýasynyň daşyna çağanyň ketilen kellesini buloýlap görkezden mahaly video düşürilen özbek denany bu tüshindirji hereketi amala aşyrmagy özüne Allah'nyň buýrandygyny aýtdy. Bu barada Gülçehre Bobokulova 2-nji martda Moskwanyň suw zalyna girip barýan mahaly ma'lum etdi. Şeýle-de Bobokulova habarçylary beren maglumatynda özüniň işe alynan ýerinde 4 ýaşyndaky çağany öldürendigini hem tasdiklaýandygyny aýtdy. 2-nji martda Moskwanyň Presnenski etrap suwdy öňüne alyş çäresi hökmünde Bobokulowanyň 2 ay tutukhanada saklanmalydygy barada karar çykardy. Häkimetler Bobokulowanyň psiki näsazlykdan ejir çekýändigini we onuň barlyklardan geçiriljekdigini aýtdylar. Türkmenistanyň döwlet telewiziýasynyň 2-nji martda beren maglumatynda prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň ýurduň milli howpsuzlyk gurulugyna täze ýolbaşçy bellendigi habar berildi. Maglumatda Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri Güýçerli Hojaberdiýewiň saglyk ýagdaýlary sebäpli wezipesinden çekilýändigi we onuň deregine Döwranyelli Bayramowyň wezipe bellenendigi ma'lum edildi. Bayramow mundan öň Türkmenistanyň döwlet serhet gurulugynyň başlygy wezipesini işleýärdi. Soňky aýlarda Türkmenistanyň ykdysadyety dünýä badarında newitin bahasynyň pese gaçmandan ejir çekýän mahaly Berdimuhammedow öz hökümet ýolbaşçylarynyň arasynda wezipe çalşygyny amala aşyrýar. Fevral aýynda ýurdun prezident aparatynyň iş dolandyrjysy Pelvan Taganow wezipesinden boşadylypdy. NATO'nun baş komandiri gaýtadan dikelýän agresiw Orsiýeta garşy görüşmek üçin Günwataryň resurslary ýetmezçilik edýän mahaly Orsiýet we Siriýa bozgunlar krizisini Günwatara garşy ýaragy öwürdi diýip duýduruş berdi. 28 ýurdun agdalygynaky harby birleşigiň ýolbaşçysy we Birleşen Ştatlaryň howa güýçleriniň generaly Philip Bredlow çykyş edip Siriýadan Ýewropaga gelýän ýüzmüňlerçe migrant akymy Ýewropada Balkanlardan Skandinawiýa çenli täsir ýetirdi we bu hem Moskwa bähwidine boldy diýdi. Orsiýet we Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň rejimi Ýewropanyň guruluşyny we gaýdawsuzlygyny ýumurmak üçin birleşleýän migrasiýany güýçlendirýär diýip Bredlow 1-nji martda Birleşen Ştatlaryň senatynda eden çykyşyny aýtdy. Şeýle-de Bredlow Moskwa we Damask Siriýalylaryň köpçülikleýin başga ýere göçmegini birleşleýän mögüje diýär diýdi. Birleşen Ştatlaryň häkimetleri halkara metalurgiýa kompaniýasynyň başlygyny Eýrany kosmos we ýadro işçiliklerinde şolsanda raketa öndürmekde ulanýan potensial howply serişdäni ekspert etmekde aýplaýar. 1-nji martda Birleşen Ştatlaryň Adalet Departamenti Global Metalurgiya LLC kompaniýasynyň ýerine ýetirji başlygy Erdal Kuyumjynyň 20 ýyla çenli türme tutsalygyna hökm edilmegini we $1 milyon Amerikan dollary möçberinde pul jerimesini tölemegini sorady. Gürüň edilýän serişde ýokary temperaturada enjamlaryň daşky gatlagynyň poslap deňlemeginiň öňüne almak üçin ulanýar. Birleşen Ştatlaryň kanunçylygyna laýyklykda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Maliýe Departamentinden ruhsatnama almadan şeýle serişdäni Eýrana eksport etmek gadagynlar.
Şweýçanyň Sundsvall şäherinde suud bir özek raýatyny umamy öldürmek synanşy bilen baglykda ömürlik türme tutuklugyna hökm etdi. Mundan owal Yuri Zhukovska bu iş boýunça 18 ýyl kesilipdi. Suud 37 ýaşly Zhukovskini 2012-nji ýylda belli özek umamy Obidxon Kori Nazarowyň janyna qasd etmek synanşynda günäli tapdy. Özbekistanyň prezidenti Islom Karimowyň häkimetine garşy çykýan Nazarowa adyndan 3 ok atylandan soň ol 2 ýyllap huşsuz komada ýatdy. Nazarowyň ýakynlarynyň aýtmagyna görä onuň beýnesine hem şiket ýetipdir. Zhukovski Nazarowyň işi bilen baglykda suud edilmegi üçin awgust aýynda Russiýadan Şweýçä ekstradisiýa edilipdi. Nazarow 1990-njy ýyllaryň başlarynda Merkezi Aziýadaky belli umamlaryň biridi. 2006-njy ýylda oňa Şweýçäden gaçyp ataly berildi. Ol Özbekistany 1998-nji ýylda terk edipdi. Hormatly dinleýijiler, biz öz gepleşiklerimizi dowam etdirýäs. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň. Birleşen Ştatlarda 2016-njy ýylyň deslapky saýlawlarynda ýeňiş gadananlar Respublikanlardan Donald Trump we Demokratlardan bolsa Hillary Clinton ýaly bolup görünýär. Käbir habar serişleriniň berýän maglumatyna görä Trump bilen Clinton Amerikanyň 12 ştatynyň 7-sinde ýeňiş gadanypdyr. Bu barada Germaniýada habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Häzirki netijelerin görkezmegine görä 2016-njy ýylyň saýlaw kampaniýasyna ses berişlik üçin eň mühim gün bolan Super Seçimde deslapky saýlawlarda ýeňiş gadananlar Respublikanlardan Donald Trump, Demokratlardan hem Hillary Clinton. CNN, Fox News we beýleki telekanallaryň habar bermegine görä Trump bilen Clinton Amerikanyň 12 ştatynyň 7-sinde ýeňiş gadandylar. Trump'ın deslapky saýlawlarda ýeňiş gadanan ştatlary Alabama, Georgia, Massachusetts, Virginia, Arkansas, Vermont we Tennessee. Clinton hem demokratlaryň deslapky saýlawlaryna Alabamada, Georgia'da, Tennessee'de, Texas'da, şeýle Arkansas, Massachusetts we Virginia'da ýeňiş gadandy. Respublikanlaryň arasynda Trump'ın bäýteşi senator Ted Cruz Texas'ta, şeýle hem Oklahoma bilen Alaska ştatyna sesleriň köpligini aldy. Clinton'ın bäýteşi Bernie Sanders Vermont, şeýle hem Oklahoma bilen Colorado'da ýeňiş gadandy. Super Seçimde ştatlaryň ýarpysyna ýeňiş gadanan Clinton'ın umumy saýlawlara goşulyp Trump bilen güýç synanyşmagy mümkin. Clinton kampaniýada olanylan retorika salgylanyp Amerikany biziň bilen olaryň arasynda bölüşmäge synanyşmak ýalňyş, biz muňa ýol bermez diýip Miami'de eden çykyşyny aýtdy. Trump hem Respublikanlar tarapyndan umumy saýlawa girjegemeň diýer. Trump Clinton marada ol öňki senator, döwlet sekretary we prezidentiň aýaly hökmünde siýasatçy karýerasyna okyply, ýöne ol Washingtondaky problemalary döredin idi. Clinton adaty kandidat bolup öz partiýasynyň güýjüne, şeýle hem ağalyklaryň we beýlekleriň seslerine dayanýar. Ýöne Trump Respublikanlaryň siýasy toporuna karşı çykmak bilen olaryň isleg arzularyna we ewit ündeglerine üns bermän birinji orny eýeledi. Respublikan partiýasyna ileri tutulýan Rubio CBS telekanalyna şeýledidi. Donald Trump Respublikanlaryň kandidatlygyny gadansa Respublikan partiýasy bölünür. Meniň pikirimçe esasan konservativ hereket bölünür diýdi. Ýöne Trump özüne birleşdirici diýip partiýanyň hataryna täze saýlawçylary getirendigini aýdýar. Ol Washington marada gahardaky saýlawçylaryň gorkusyny, olaryň terrorizm, immigrasiýa we hayal ösýän ykdysadyýet baradaky aradalaryny beýan etmek bilen adamlary özüne çekdi. Prezidentlik saýlawlaryna kandidat bellemek üçin ştat geçýän ses berişlikde Super Seçimde iň mühim gün bolup durýar. Ses berişlik günnäwar ştatlaryndan başlap Texas'a, Minnesota we Alaska şerli bolup gidýär. Habarçymyz Aras Perwişiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýsy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýsy wagtda siz bilen habarlaşarys.
Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepleşigimizde Türkmenistana degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň döwlet telewizionýasynyň 2-nji martda beren maglumatynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurdun milli howpsuzlyk gullugyna täze ýolbaşçy belläni habar berildi. Maglumatda Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri Güýçgelli Hojaberdiýewiň saglyk ýagdaýlar sebäpli wezipesinden çekilýändigi we onuň deregine Döwranýelli Bayramowyň wezipe bellenendigi ma'lum edildi. Bu barada kardeşim Merdan Sariýewiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun milli howpsuzlyk ministrligine täze baş tutan bellidi. Türkmenistanyň ozalky milli howpsuzlyk ministri general-leytenant Güýçgeldi Hojaberdiýew tiýsen bugün geçirilen döwlet howpsuzlyk geňeşiniň nowatdaky maslahatynda taýyk ýagdaý sebäpli özüniň wezipesinden boşadylmagyny haýys etdi. Yeri gelende bellese Hojaberdiýew ozal prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň şahsy gorak gullugynyň başlygy bolup isläpdi. Berdimuhammedow onuň işden aýrylmak barada kaýsyny kanagatlandyryp, milli howpsuzlyk ministri edip ýurdun gümrük gullugynyň ozalky başlygy polkownik Döwranýeldi Bayramowy belledi. Ýatladyp geçdi, Hojaberdiýew milli howpsuzlyk ministrliginiň başlyklygyny geçen ýylyň oktýabrynda bellenipdi. Agzalyan döwlet howpsuzlyk geňeşiniň maslahatynda Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň başlygy hem çalsyryldy. Täze iş ýeri belli edilmese-de general-leytenant Murat Islamow başga işe geçýändigi sebäpli diýen kefitleme bilen öz wezipesinden boşadyldy. Döwlet gümrük gullugynyň täze ýol başçysy edilip ýurdun ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçler serkerdeliginiň serkerdesi general-mayor Begenç Gündogdiýew bellendi. Maslahatyň dowamynda Gurbanuly Berdimuhammedow güýç edaralarynyň birnäçe jogapkar ýol başçylaryna kääns berdi. Meselen prezident wezipe borçlaryny göwnüza ýerine ýetirmän garamagyndaky gulluklaryň işine gözegçiligi gowşadandygy üçin diýilen kefitleme bilen ýurdun döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Melis Nowatowa kääň syglan etdi. Berdimuhammedow Türkmenistanyň içeri işler ministriniň orunbasary Ýazdurdy Söýegowa hem bir kääň berdi. Ýazdurdy Söýegowa beýleki meseleleri bilen birlikde paýtagtymyzda raýatlary ýazga ýa-da belligi almak boýunça geçirilen işleriň ýerine ýetirilsine gözegçiligi gowşadanlykda hem aýyplama bildirildi. Soňky aýlarda dünýäde newit gazyň bahasynyň görneti pete gaçmagy bilen baglylykda Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary uçuran döwründe Berdimuhammedow hökümetiň düzümine has ýygy üýtgedip başlady. Fevralda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň we Ministrler Kabinetiniň işdolandyrjysy Pelwan Taganow iste goýberen düýpli kemçilikleri üçin diýilen kefitleme bilen wezipesinden boşadyldy. Sonda Berdimuhammedow ýokary wezipeli ýol başçylaryň arasynda paraxorluň ýüze çykarlandygyny habar berse-de, paraxorluň anykaýsy ýol başçylaryň arasynda ýüze çykandygy we bu noktanyň ýurtdaky gerimi barada anyk maglumat bermedi. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşy Owensanyň Türkmenistan bilen serhetdeş etraplaryna degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owan vice-prezidenti general Abdulreşid Dostumyň soňky geçiren operasiýalar döwründe söwüşçilerden arasalanan territoriýalaryň gaýtadan Taliban söwüşçileriniň kontrollugyna geçenligi habar berilýär. Ýakynda Dostum Owensanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Faryab welaýetinde howpsuzlyk şertleriniň ýaramadlaşmagy netijesinde Demirgazyga barypdy. Emma ol Demirgazykda harby operasiýalary geçirip Kabula dolanandan soň söwüşçilerden arasalanan etraplaryň ýene Talibanyň kontrollugyna geçenligi habar berilýär. Bu barada Owensanyň habarçymyz Şamerdan Gulmradynyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Vice-prezident general Dostumyň ýol başçylygynda Faryab welaýetinde jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Harby çara awgan güýçler bilen Arbaki atly yerli ýaraglylar gatnaşdy.
Welaýatyň köp regionunyň jeňçilerden päklenendigini general dostum aýtdy. Ýöne vice-prezident general dostum ýygyna döner dönmez Faryab welaýatynda awgan güýçleriniň döwlet garşydaşlarynyň ýygyna gaýdyp alan sebäplerini jeňçiler ýene iýeläpdir. Hojana Musa atly regionuň şäherinem jeňçiler gaýtadan ele geçiripdir. Awgan güýçleri öz harby postlaryny terk edipdir we ýyda çekilipdir. Faryab welaýatynyň etraplarynyň obalarynyň aglabasyny jeňçiler kontrolga edýär. Hojana Musa atly sebt Faryab welaýatynyň paýtagty Meýmene şäheriniň golanynda ýerleşýär. Meýmene şäheriniň daş töweregindäki obalaryň ýene jeňçileriň ýetirine geçendigini vice-prezident general dostumyň sözçüsi Şahbaz Iraç Azatlyk radiosyna aýtdy. Meýmene şäherine de jeňçileriň weham salýandygyny sözçü ma'lum etdi. General dostumyň jeňçilerden ýygyna gaýdyp alan regionlaryny awgan güýçler elinde saklap bilmändir. Faryabda jeňçilerden awgan güýçleriniň sany 3 esse köpdir. Şoňa garamazdan jeňçiler Faryab welaýatyny howpawandyrýar diýip Iraç aýdýar. Janur sep dostumdan haýyş kılgan ekenler. Mana beýle şu Faryabdy özü sukut bilen tähdidi bilen mowjud Faryab. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň öňkü başlygy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimyň Azatlyk radiosyna aýdyşyça vice-prezident general dostum köp ýerden jeňçileri gowy çykarypdyr. Ýöne talip militarlarynyň ýyda çekilen sebäplerinde awgan güýçleri ýerleşdirilmändir. Çünkü Faryab welaýatynda awgan güýçleriniň sany ýeterli däl. Şonuň üçin talibanlar general dostum arasalan sebäplerini ýene gelip aldy diýip deputat aýtdy. Jandarm Töre amaliyat kıldı. Hoca Sazkoş ve Paştunkud Hoca Namusaji arkaly gaday. Awganistan bilen Türkmenistanyň arasynda ýüzlerçe kilometre uzap gidýän serhat bar. Akine benderinden başlap Badygy welaýatynyň Balamurgap atly etrabyna çelli Türkmen-Awgan serhadynyň ýakasynda jeňçileriň ýerleşendigini deputat aýdýar. Hoca Musa özü cüzi sarhady hammasy Talibany golyga sarhady Türkmenistan Faryab welaýatynda hereket edýän jeňçileriň arasynda Merkezi Aziýaly militanlaryň bardygyny deputat belläp geçdi. Var. Özbekistan, Tojikistan jengerleri mana şu amalan şu defa talapat görgen şörge ölgen. Akine benderi Faryab welaýatynyň territoriýasynda ýerleşýär. Awganistana daşary ýurt önümleriniň ýary gurragynyň Akine bender arkaly getirilýändigini Awganistanyň Sowda we Senagat ministrligi habar berýär. Şaýmyrdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmä. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. 1 martda Türkmenistanda geçirilen hökümet maslahatynda Gurbanly Berdimuhammedow Aşgabatda raýatlary ýazga ýa-da bellige almak boýunça geçirilen işlere şeýle hem Aşgabat şäheriniň polisiýa müdirliginiň şahsy düzüminiň gulluk borçlaryny ýerine ýetirilişine gödäwçiligi gowşadanlyk üçin Türkmenistanyň içeri işler ministriniň ornmasary Ýazyrdy Söýegowa Berkäň çylan etdi. Şol bir wagtda bu işlere gödäwçiligiň eýem soňky bir kaý bäri onsuz hem güýçlenen barada habarlar gelip gowşýar. Eýse şol işlere gödäwçiligiň güýçlenendigini durmuşda nähili nirelerde görse bolýar. Biz bu soraw bilen Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýewa ýüzlendik. Ol bu sorawa şeýle jogap berdi. Şeýle gödäwçilik öňem bardy. Ol aýtdy paýtagtda hem de Krasnoyarsk häzirki Türkmenmaşy şäherinde mesana duýdýardy. Bir kaýlykda ýaşaýyş saýlaryny kirene bermek hakyndaky kanuny kabul edilenden soňra bir gödäwçilik hasam güýçlenýär. Amanmurada bu gödäwçiligiň güýçlenendigi nirelerde gödäýilýär? Paýtagtyň protokol köçeleriniň uğruna ýerleşýän jaýlara girip çykýanlara adaty raýat eşigindäki ýigitler gödäwçilik edýär.
Olar şu paytahtı däl bolaymasyn diýen şu gödöreden saklap, şahsiýetini hem-de şähere ýazga duranyny tasdik edýän dokument soraýarlar. Şeýle resmi dokumenti ýoklary şäherden çıkmak talap edilýär. Ikinji bir gödüýlän ýeri şäherde guruş obýektlerini de gödüýsürip güýçlerini şähere propiskasy ýazgysy ýoklardan hem-de wagtlaryň ýazga durmaklardan öz propiska edilen ýerine dolanmak talap edilýär. Üçüncü bir gödüýlän ýeri bir şäheriň merkezi bölegindäki awtolary teknik hyzmat edýän servislerde bolup geçýär. Närim bolsa şol awtoservislerde de vilayetden gelen adamlaryň ençemesi işleýär. Gödüýçülüň hem-de talabyň güýçlenýänligi üçin şäheriň 11-nji mikroraýonynaky Lada awtoservisiniň Atatürk köşetiniň 24 diýilen bölegindäki awtoservisden, Gowdan we mikroraýonynaky awtoservisden köp sanly işçi öz owasyna dolandy. Asarlyk bolsa wagtlaryny bolsa şäherde garmagyň ýolunu tapdylar. Amanrada nähil ýoluny tapdylar? Olar paýtahtda Kreýnaran zaýlaryndan çykyp şäheriň etegindäki owalardan goňşy etrap merkezlerinden Kreýne zaýarlylar. Uly gödürgünç awtoservislerde däl-de howlusyny bir iş ýoly goýan kiçik awtoservislerde işläp başladylar. Elbetde olar galançlaryndan köp wagt ýitirdiler ýöne owada işdi söwdenläp dörününden diýeni de ganymat. Amanrada şeýle talap edilýär ölen aşawatdy ýazga durup bolýam, umumman nädip durup bolýar, usullary nähili? Aşgabatda ýazga durmak üçin iki tane şert gerek. Biri olýady beýle küredaran sen işleýänliňe guwag etmeli, guwanamy bermeli. Ikinji şertim ýaşaýşçyny saňa Kreýne berýän adam bilen baglanşmaly şertnamam bar. Şol şertnama baglaşylyndan soňra ony öý upravleniýet, dom upravleniýet tasdik edýär. Şertnama bir götürmeli, bir kopýasy değişiklikdäki etrap sarlyk pullugyna geçirilýär. Ondan gaýny Kreýne beren adam her aýda alýan Kreý pulunyň belli bir mikdaryny sarlyk pullugyna geçirmeli. Ine şeýdiň wagtlaryň ýazga durmaga mümkinçilik bar we her näse gynandyrdan bolsa gaýny Kreýne berýän adamlar şeýle tawakkyçylykdan ýüze urýarlar. Olar gaýlaryny Kreýne berip bir Çoğraktan gezecek gerekmeyecek kellalar urumlardan kasa duruyarı şeydi. Biz umuman kanunu esası barım olsa durmuşa geçip baran o. Aşawatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetleşmegi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siz Aşawada baryp ýazga durmaga synanşdyňyzmy? Synanşan bolsaňyz şonda nähil tejribeleri başdan geçirdiňiz? Bu barada bize gurrun beriň, öz başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşaň. Biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Türkmenistanyň statistika baradaky Döwlet Komitetiniň web saýtynda berilýän maglumat görä ýurtda 2015-nji ýylda owa ilatly ýerleriň 1901 sanaty hasap alınıpdyr. Käbir türkmenistanlylar ýurtda ilata mellek ýerleriniň paýlanmagy bilen şol owa ilatly ýerleriň barha köpelýändigini aýdýarlar. Emma käbir ýaşaýjylar bolsa paýlanýan mellekleriň şol ýerden ýa-da gumyň içinden berilýändigini belläp, ol ýere köp adamlaryň göçüp barmaýandygyny nygtaýarlar. Marvel Aytnyň Türkmenala etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginden öý hojulukçy Käbe daýda bu barada Türkmenistana habarçymyz Soltan Açylwa gurrun berdi. Näşe Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanyň ähli vilayetler etraplarynda ýaşaýjylara mellek ýerlerini bermek barada karar kabul edildi. Köp etraplarda, obalarda ýaşaýjylara mellek ýeriniň berilýändigi aýdylýar. Şu wagtda siziň obalarynızda ýagdaý nähilek? Bizim ovamızda ýagdaýlar kyn mellek yer paýlananok. Paýladym etdiler birden şor çykyp duran ýylgyny meýdandan oňa hiç ýyly barp bolanok. Biziň ýaşagalymyzda şondan yetmedi. 2010-njy 2013-njy ýyldan bäri arzalanmaz bar. Hemme çağalamyz öýli işikli, hiç aýdyňam mellek ýerleri ýok. Kän hojuluklar gaty közenýär.
Indi şor yerden mellek berildi diýdiňiz. Näme üçin mellek şor yerden berilýändig barada ýaşaýjylar torap bilen oklarmy? Yok, şolluya size koyulan yer diye. Yokordun bize berilen buyruk şolluya. Biz başka yerik ütgödüp bilemizok diye yol başılamaz. Yol başılar sonra gol çekipdiler 11 adam olup. Biz bilemizok kimin gol çekip kimin nemedenini tasdiklapdylar. Habar yok, hiç kimin habarı yok halkın. Ýaşaýjylaryň içinden şol yerden mellek almaga razylyk berip baryp şonu ölçedip alan adam barmy? Ýani alan adamlaram närady? Umuman gödüňüne getireninde şo paýlanan ýeriň ýagdaýy nähili? Ýagdaýy gowy del otaýnyň. Ýol geçirilen otaýdan ýylgyn watyp ýatan meýdan barar ýaly. Mektep ýok, edip bolanok, çağalar okuw gatnamany mümkinçilik ýok, hiç ýyly. Sor çykyp ýatan meýdan ädiklem girip bolanok diýe ýylgyn giden baryp bolar ýaly ýaşamany mümkinçilik ýok. O jaý urmana da mümkinçilik ýok. Jaý urtan otaýda çökjek, jaýryljak, on toğu ýok, gady ýok, suw ýok. Ýöne bir giden şor suw meýdanna. Ilat köpçiligi närazyçylyk bildiren okmy? Ine biz şu yerler aljak gal, bize bir gowy yerden, tekiz yerlerden beriň diýip ilat köpçiligi öz närazyçylygyny bildiren okmy? Bildirýär. Etraga da bardyk biz. Wilayata da geldik. Arzymyzy diňlemediler-de. Onun has ýokarak ýüz tutmadyňyzmy döwlet derejesinde? Ýokarak edaralar ýüz tutulmadymy? Ýüz tuttuk, ýazdyk. Hatutdy bile ýazdyk. Hatymda da jogap bolmady. Prezidentiň postatyna da taşladyk, ondan wilayatyňka da taşladyk. Hiç ýyl bize jogap bolmady. Melleksiz kösenýän hojalyklar köpmi? Ken, melleksiz hojalyklar ken gatdy ken. 3-4 ýylny bile bir hojalykda oturýarlar. Bir öýden girip çykýarlar, biri-biriniň üst-üstüne oturýar. Owanyň alaby köpüsi şu melleksiz kösenýär. Mellek ýoklugy şolar ýaly agyr maşgalalara nähilek täsirini ýetirýär, nähilek maşgalada kynçylyk döretdi. Ay gatty kynçylyk döretdi-de. Näme bir ýerden girip çykylýar, baňaň bir jaý salmany mümkinçilikleri ýok. Bar bir mellekde oturýar, kyn ýagdaýlary. Bag ekmene mümkinçilik ýok, hiç ýyl çagalanmaz. Bir de şonýal mellek yer berse çagalanmaz. Işli boljak, hemir, bag ekip, bak çekip bir öz günlerini özler görjek. Ýagdaýlar gowlaşjak da. Melleksiz adamlara şolar ýaly şor yerlerden, kölden, çölden bermän, oňadyrak bir medeni zonalardan bermäge owanyň golaýlarynda yer barmy? Bar, golaýynda yer bar. Kärende yer alyp ekip berler. Şolardan berseler biz nady boljak. Özümüz üçin boljak, çağalamyz üçin mektep ýakyn owamyzyň edil içinde de bar şolar ýaly berämeli yerler. Owa golaýşa taýda 49-njy uçuşa we tehnik uçuşa şondan berse yer bar. Soňumda onatynda mellek yer paýlary ýerler bar, bize berseler. Hani häzirki şu şor ýerde ýanyňyz owadan näçerak uzaklykda ýerleşen? Şu 3-4 kilometr aralyk bar. Hiç ýer şu taýda ýagdaý ýok da mümkinçilik. Şol şor yer bolsa, şoňa bir daýhan birleşigi tarapyndan gum döküp tekilläp, şonu bir jaý gurmagy mümkinçilik bolar ýaly ýagdaý döredilmek hakynda gurrun baran okmy? Yok, on döret biler diýip hiç ýyl gurrun aýdan oklar. Şor yerden egerde jaý talyp bere tekilläli, oňorup ýol açyp berildiýende de o taýda hiç ýyl biziň owalamyzda tehnika güýji ýok, kolhozlamyz güýji ýetmeýär odatlara. Şu bize berilen şor yerleri prezidente soň projekte gitdi, indi şonu biz üýtgedip bilemizok diýerler. Halk köpçüligi bolsa oňa düşünýär. Prezidentiň şonýal yerlerden näre şor yerden beriň halka diýmejegini biz düşünýär, bilýär. Diňe ýol başylan geleňsizligi sebäpli şonýal näme gelýär biz kösenýär. Ýok bolanok biz üýtgedip bilemizok diýe ýol başy işgärlenmez. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseniz, sizi Facebook we Wkontaktydaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýar. Facebook we Wkontakty sosial ulamlaryny bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar ýazyp tap bilersiňiz. Şeýle de biziň bilen Line ulgam arkaly hem habarlaşyp bolar. Line ID-miz, ýagny Line salgymyz Azat habar. Biziň bilen email adresi arkaly habarlaşmak isleseniz, biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň bilen Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edip ýa-da SMS uradyp hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi geçirip oturýar. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.
bir gün